Zenanalaň gabrystana zyýarata gitmekligiň hakynda soraldy. Musulman dogan dykgat ediň öze, Hanefi mezhep boýunça ýaşuly zenana bolsa, ýaşuly diýlende şerigat boýunça ýüzi-gözüniň reňgi giden, bärden erkek adam görende Şoňa bir ýüreginiň meýil etmejek zenanalaryna diýilýär. Garry diýilýär-de şoňa, türkmen garry diýilýär. Şerigat boýunça wagty bir zenana jawan, bir zenana garry diýlende, garry şol zenanlary ki, erkek adam-da bärde şony görende, küllen ýüreginde hiç bir şoň hakynda meýil tapyljak ýerlere garry diýilýär. Om Hanefi mezhep boýunça Allama Şami Reddul Muhtarda, Allama Ibn Nujeým rahmetullahi aleýh Behr Raýykda serahatan aýdyp goýupdyr, Fela ba'se iza kunna ajaiz diýipdir. Gabrystana gitjek bolsa zyýany ýok, er garry bolsa diýipdir. Garry zenana bolsa, barjak bolsa, o-da näpalam, aglamajak bolsa, baryp eňlemejek bolsa, baryp gyk-çyk etmejek bolsa, şerigata ters etmejek bolsa, garry zenanlara eza diýipdir. Emma we ýukrahu iza kunna şewabbe diýipdir. Wagty ki jawan bolsa, ki huzurul jema'a fil mesajid, Fil mesjid. Eýni metjide zenanlaryň barmaklygy şol mekruh tährimi-de Hanefi mezhepde. Eýnen şol zenana jemaat ýaş zenanlaryň metjide barmaklygy mekruh tährimi bolýan bolsa, eýnen şo suratynda gabrystanda bir zenan jemaatyň ýaş zenan barmaklygy näme? Şu bir ulakam bir günäkärçilik. Gynansak şu wagt bu tadamany ýaňky hojalaryň bir gapdalynda Ýa başdaky ýol danyşmanzada gideňde nagadar zenanala gezip ýa şu tada. Musulman doganlarym şuny bilenak. Ha, musulman dogan şuny bilenak. Dykgat musulman doganlarym, ýaş zenanalaň gabrystana zyýarata barmaklygy ulakan bir günäkärçilik şerigat boýunça. Onsoň şu taýda näme ediň? Oturan ýeriňde doga ediň. Allahdan çiman rahim Allah rahim sadaka beriň, sogabyny ölüňize bagyşlaň. Bu gabrystan diýip duran ýerleri iki zadyň jaýy. Birä şol Baryp şo tak şo ýatan adamlara doga etmeklik, birde kyýamatyňy, ştak geljekliňi ýada salmaklyk. Gynansakda biz bu günki otada ol bazar bolugly, şopar marahy nagadar bir fesatlar zatlar döregli. Ortaň marahy men gözüm bilen gördüm. O daşyň kagyzam şoň daşyndan maşa tawaf edip berenler bar. Setderset haram zatla, bilýäňmi? Eger meni sen şol işleri etmejek-de bolsak, Şu zadyň dogry däldigini bilsek, wagty sen size ýaşuly-da bolsaň, hatda sen erkek adam-da bolsaň, şu günä bolup duran ýerde şu taýda musulman dogan duşara baryp, barmaly däldir. Meger sen emr-märup neýsi-müňkür etmejek bolsaň. Onsoň şu taýdan sözüň gysgaçy musulman doganlarym, ki gabrystana barmaklyk mustahap zat, erkek adamlara mustahap, ýaşuly zenanlar ýaňky gyk-çyk zat etmejek bolsa ejaza, ýaş zenanlar barmaklygyna ejaza ýok. We haýsy bir gabrystan iki şu taýda munkerat bolup duran bolsa, Şerigata ters bolup duran bolsa, biz şo tada baryp şonuň garasyny köpeltmeli däl, megeriňki baryp şo tada emr-märup nehy-müňkür etjek bolsaň, ol bir aýra bir gürrüň ýöne.